Сегодня в центре Чанар, расположенном в ущелье Гёктере под Ашхабадом, по случаю трудовой победы хлеборобов вручили специальные подарки от имени президента Туркменистана и национального лидера туркменского народа. Дети Дворца Дёлетлилер адресовали слова искренней признательности президенту Туркменистана, герою Аркадагу за заботу и пожелали, чтобы урожаи хлеборобов страны были еще богаче. Следует отметить, что детский оздоровительный центр «Чинар» открыт в 2011 году и имеет 5 корпусов. За одну смену здесь смогут отдохнуть 500 детей. Biz bu gün Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýollan süýjülik sowgatlaryny kabul etdik. Biz buňa diýseň begenýäris. Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şu sowgatlary ugradany üçin sagbolsunlar aýdýarys. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, işleri elmydama rowaçlyklara beslensin! Biziň üçin şu gün uly şatlykly günleriň biri bolup durýar. Mähriban Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bize öz süýjülik sowgatlaryny ýolladylar. Biz Döwletler köşgüniň çagalary çagyranymyzdan diýseň begenýäris. Mähriban Arkadagymyza, Arkadag Gahryman Serdarymyza biziň biz üçin ähli edýän aladalaryny her bir ädimimizde duýup ýaşaýarys. Mähriban Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklara beslensin!